Şunlar Levapela aýtynyň fara wetrawynda 14-nji pensioner pensiýa haklaryny alyp bilmän köseniýär. Muňa etrapda pensionerleriň özleriniň diýeri degini suwud etmek baradaky düzgünleriň üýtgömegi sebäp bolýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Habarçymyzyň sözlerine görä mundan ozal etrawyň pensionerlerinden ýylda bir yedek sosial üçünçülik edarasyna baryp özleriniň diýeri degini suwud etmek talap edilýärdi. Bu düzgün 3 ýyl bäri şu görnüşde dowam edýärdi. talap şuýlyň ikinji ýarmynda ýetgödilýär we indi olardan ýylyň başynda hemde ortasynda özleriniň diridigini suwud etmek talap edilýär. Munyň netijesinde olara alta üçin pensiýa alma mümkinçilik döredilýär. Ýöne bu täze düzgün warda pensionerler habarly edilmeýär. Şol sebäple habarçymyň sözlerine görä etrabyň 10-nçe pensioneri özleriniň diridigini suwud resmi namalar taýýarlap ýuňa indi satsal sosial üçinçilik edarasynyň pensiýa bölümine Avgust ayının ikinci yarımına girdik. Henizde de iyul ay üçün pensiya haklarımı da alıp bilmeyeriz. Sebabı adıçı ol şeyalı pensiyonerler tədi düzgün var edilmedi. Hədir etrap karantina yapıldı, etrapda hereket çəkli. Edaralar önkü gücündə işləməyər. yerinden resminama retminama və kətəlxanadın hatalıp bolmayar deyib, efirde adının artıq ağı deyilib tutulmağını soran faraplı pensiyoner xavarçıymıza gurrun berdi. Bellesek 12. iyulda sevittə xavarçılarımız Farabda keselin ojoğunun tapılandığını ve etrafın karantini yapılandığını havar veribdiler. Şonla Farab etrafını beylik sevitler şolsandı, Türkmen avat vilen birleştiriyan ve köprüler yapıldı. Şonla meri Farabın ilatına sevitden çıkmak ve sevite girmek çeklendirildi. Artık aga öziyalı onlar çe pinsanyerin karantin çeklendirmelerinin arasında pensiyasız kusöniyendigini aydıp, hekimiyetler tədə düzgünləri, virus aladaları və çəklendirmələri qoğuşan son güyücə girisələr qoğuşan gurrdu Adatlık bu yağdaylar var farap farab etrap satsal üpçünçülük edarasından qoşmaça malumat alıp bilmedi. Bu aralıkta havarçimi dülən sökvətdə çolan faraplı maibların bir nəçəsi resmilərin özlerini xasava almancaq olub, ulu tağalla ediyyəndiyyəndiyyəndiyyə aydiyyəyər. Əxli resmi namaların bolib maibların görünüb duran varsa da lukmanlar və kamisa giriyyən beylək resmilər maiblarını tasiklamacaq olib, mün baxana ediyyərlər deyib, faraplı maib anonimlik şərtində xavarçimi də berin malumatında ay etdi. Şol bir wagtda ol 15000-20000 manat aralığında para beren raýatlaryň maýyplygynyň dessine tassyklanýandygyny hem söýdünin üstüne goşdy. Türkmen kanunçylygy raýatlaryň durmuş gorawlygyny kepillendirýär. Ýurduň durmuş üpçinçiligine değişil döwlet ulgamy maýyplygy bolan adamlara sosial ýeňillikleri we dürli hyzmatlary bermäge borçlanýar. Şeýle de değişil raýatlary döwlet eýçiliginäki dürli edaralarda şol sanda döwlet dukanlarynda ýeňillikler döredilýär. Ýöne adat Türkmenistan'ın haberçileri Türkmenistan'da devam eden iktisadi kıyınçlıkların yetileşmeği bilen Lukmanların maiplığı resmileştirmekten yüz öğrendiğini, şeyle de maiplığı tasdikletmek için para indi bir neçe yıl beri haber verip geliyorlar.